Salam el hormatly adamlar. Garaşdyk bagy bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşda bagy bitirip Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny alyp berýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgler bilen üstünlikleri başlanýar. Muň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 10 ýanwarda hurmat prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow halkyň arkadaşly zamanaty çygarasyna başlanan täze 2022-nji ýyla sanly ulgam arkaly ilkinji iş masalyny çyrdy. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlary, bilim ministri we başga şäheriniň hemem welaýatlaryň häkimler gatnaşdylar. Maslahatda ýurdumyň dürli künje konudurmuşa geçirilýän özgertmelere amal aşyrmak boýunça meselelere garaldy. Şeýlekeme ýurdumyzda ýaýbanlanyny giň uçurly milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi. O goşudan boşan ýerlerde ýer alma, göýek we bagça ekinlerini ösürip ýetişdirme ugruna görülýän taýýarlyk işleri. Güýlük aýkynlaryna aretenik gadalara laýykda ýa-da işlerden baglanşykly meselelere ara alyp maslahatlaşyly. Gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlara giň germerli. Döwlet başlygynda ýurdumyň başlaryna anyp barlayan arasaçylyk we awdançylyk işleriniň döwrüň talaplaryna laýyk derejede gurulmalygyny çekip, paýtagtymyzda ýerine ýetirilýän bedegi işlerini, şäheriniň aşyklanyş ulgamyny häzirki zamanyň ösün tejribesini hemem täzeçil tehnologiýalarynyň netijeli ulanmalygyny biledi. Hemem bu wagtda anyk taşlyklar berdi. Hormat prezident bu ýurdumyň ähli günje hemem paýtagtymyzda şuýrüň dowamyny gurulmagy meýilleşdirilen ödürli maksatda desgalan öz watyny gurulyp oturulmagy hemem guruluşykda ýokary hili derejesiniň üçendirme bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini öňe. Hormat prezident bu häzirki döwürde bilim idaralaryna hemem şaýalar waglaryna anyp barlayan işleň täzeçil usuly ýoly goýulmalygyny, ýaşlaryň hemme tarapaýyny bilim terbiýe bolmak urna zerur tagallalaryň edilmeligini belläp, mektep okuwçylarynyň dünýä alymyna çuňury araşmagyna möhüm ähmiýeti bolan täzeçil usulyň ulanylmalygyny öňe. Döwlet başlygynda häzirki döwürde ýaşlara berilýän bilimiň derejesiniň hemem hiliniň talaba laýyk bolmalygyny, bilim idaralarynyň okuw maksatnamalaryna paýhasy pederlemeden dördün asylly ýürürlükleriniň, dünýä nusgalyk däpde surlarynyň girdilmegine baglanşykly tekliplerini taýýarlamalygyny belläp, bu wagtda degişli ýolbaşlara anyk taşyryklar berdi. Hormat prezident bu degişli urda anyp barlayan işlerini aýratyn wajyp tony berilip, adatda naşar ýagdaýlar sebäpli emele gelýän töwekçiliklerine täsirini petertmäge, adamlaryň sağlygyny gurma günükdirlen toplumlaryň şäherleň geçirilmeligini öňe. Hormat prezident bu meselede arkaýlaşmalaryny aýratyn atdy. Sebebi häzirki döwürde sebäpli koronavirus ýokunjynyň täze görnüşi, hususan omikron görnüşi çykarly. Şonuň bilen baglykda hormat prezident bu Thomas Passanyň gelmegi bilen keselliň has güýjümek mümkinçiliginiň bardygyny nazarda tutup, bu ýokunjyň ýurdumyzda aralaşmanyň öňüne almak, şeýle ýagdaýlaryň garşysyna görüşmek boýunça häzirki döwürden taýýarlyk şäherlerine möhüm ähmiýet berilmeligini, zerur bolan sanjymy hemem dermanlyk serişleriniň üçinçiligi wagtda degişli teklipleň taýýarlanmalygyny beledi. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taşyryklar berdi. Milli liderimiň beýleşýär Türkmenistan bu urda beýleki döwletler bilen hemişe tejribe başyp durýar. Birleşen Milletler Guramasy oňa ýürütilýän agentlikler hemem bütün dünýä sagaly guraş guramasy bilen aslanşykly hyzmatdaşlyk edilýär. Hormat prezident bu aýyk meýdanlaryna alyp barýan işlerini aretenik hanyň gadaryna laýyk gelmegini üçinetmek, ýa-da meýdan işlerini ýerleri owajylyk senikadyny hemem gurallary taýýarlamak meselelerini möhüm ähmiýet bermek bagtda birnäçe anyk taşyryklar berdi. Döwlet başlygynda goşudan boşan ýerleri talaba laýyk taýýarlamak maksady bilen owajylyk senikalarynyň hemem degişli guralanyň netijeli iş edilmeligini, ýerlerden bol hasyl alma uruna ýaýbanlanan taýýarlyk işleriniň talaba laýyk derejede alınıp barylmalygyny beledi. Şunun bilen birlikde adyk üçinçiligini putulanmak ilaty özümizde öňürleýän göýek we bagça ekinler bilen üçinetmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip milli liderimiz aýtdy. Hemem bu wagtda anyk taşyryklar berdi. Hormat prezident bu sebäpleri durmuş ykdysaty öňürmek hemem owa milli maksatnamasyna kesitden öňe bilen üstünlikli ýerine ýetirmeliň ýurdumyzda adyk bolşulygyny üçinetmekde. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlanmakda aýratyn ähmiýetlidigini beledi. Hemem bu wagtda birnäçe görkezmeler berdi. Hormat prezident bu häzirki döwürde ýurdumyzda ösürilip ýetişdirilýän ýer alma, göýek bagça we beýleki ekinliň mukdaryny artyrmak, şeýlelikde diýärmizde azyk bolşulygyny putulanmak üçin ähli zerur şertlerine bardygyny öňe. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taşyryklar berdi. Ýurdumyzda 2010-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty öňürmek maksatnamasyna hemem owa milli maksatnamasyna laýykly welaýatlarda 2022-nji ýylda meýilleşdirilen owajylyk işleriniň öz wagtynda we ýokary hili geçirilmegi urna zerur tagallar edilmeleri. Munyň üçin bolsa ýurdumyzda ýokary derejeli mümkinçilikler üçin edildi.
11 ýanwarda hormat prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Beýik Britaniýanyň hem Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paçalygynyň Türkmenistana täze belenini adatdan daşaryga dogry tuýaly elçisi hanym Lucia Uyaldy kabul etdi. Ola döwlet başçymyzy ananç hatyna oşurdy. Duşuň dowamyny bir näçe ururda şol sany syýasy, diplomatik, ykdysady, medeni, insan-perwer we ekologiýa urganlaryny hyzmatdaşlygy giňeltmäge degişi meselelerini giň toplum boýunça pikir alşyrly. Ewraziýa ikliminde täze halkara uluw urlany öwretmek meselesine aýratyn serli. Şununla bağlykda ählimi gatnaşyklarda hil taýdany täze uğru, uluw diplomatiýasy berkarar bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň hem beýleki halkara guramalyň şähertlerini şu mesele boýunça köp taraplaryň gatnaşyklaryň başyna başlayan ýurdumyzda beý diplomatiýany dördüjülüğüň biridir. Energetik howpsuzlygyny çetmek, energiýa terişleriniň dünýä bazarlaryna iýermelmegini diversifikasiýa ýolundan ösdürmek, hem Owganastandaky ýagdaýy gadalaşdyrmak, hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan meselelerin hataryny görkezildi. Türkmenistan goňşy Owganystanyň ykdysadydan dikedilmegine sallamly goşant goşýar. Söhbetdeşiň başyna Türkmenistanyň hem Beýik Britaniýanyň daşky uşy gorma howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak, ykdysadyýety diversifikasiýa ýolundan ösdürmek, hem sanly urgama geçirmek, hususy ulgamy gollamak ýaly strategik ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygy potulanmagy çarşýan taýsirlandy. Milli liderimiz hem dowlukly döwletiňe dogry ygtyýarly wekili iki ýoluň netijeli gatnaşyklary mundan belägem ösdürmäge çarşýanyny taýsirlap, hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan urlany kesýetdiler. Ýanyň energetika, sowda, ykdysady, energetika ulgamlary, gaýtadan işleýän senagat, owy hojalyk hem beýle köp sanly ulgamlary möhüm urlaryň hataryna görkezildi. 10-njy ýanwarda Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belent serkerde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kengeşiniň giň işleýän mejlisine çyrdy. Onu ýurdumyzyň harby hukuk gorajylaryny 2020-nji ýylyň dowamynda ýerine ýetirileni işleýän jemlerine garaly. Hemem bu ýüzümlüğüň öňüne durýan möhüm wezipler kesýetlendi. Mejlisde geçen ýyly ýerine ýetirileni işler barada hasabatlara giň germerli. Ýurdumyzyň gorunç ukybyny hem milli goşunyň maddi enjamyny binýadyny potulandyrmak, harbygulykçylygyny hünär derejesine kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirileni işler hasabatlaryň ödününde. Hormat prezidentiň taşyryklygynyň ýerine ýetirilişi ýokary derejeli harby hünärmeler taýýarlamak hem sanly urgamy ornaşdyrmak boýunça hasabat ýurny görülen şäherler barada daýdyldy. 2021-nji ýylda ýerine ýetirilen işleň netijeleri hem ýurdumyzda döwlet ösüşiniň möhüm wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde zerur şert bolan parahat hemde asuda ýagdaý saklamak maksady bilen durmuşa geçirilen anyk şäherler barada hasabatlaryň dinlendi. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belent serkerde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kengeşine gatnaşyjylara ýudanyp geçen ýylyň dowamynda harby hukuk gorajylarynda işleýän mailnamalaryň esasynda alınıp barlanýan beledi. Hormatly prezident we Goranmak ministrine goran şähereti ýewrony harby doktrinadan gelip çykýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek, bu ýüzümiň ähli ýol başlarynyň hem serkerdeleriň harby hünär derejesini ýokarlandyrmak, şolar wagtyň özüne düzgün nizamy poto berja etmek bilen baglanyşykly meseleleri üns merkezine saklamak taşyrdy. Prokuratura idaralarynyň işini häzirki döwrüň talabına laýyk derejede guramak, oňy ösen tejribeler hem sanly ulgamy ornaşdyrmak, şeýle hem kanunçylyk potolanmak bilen baglanyşykly meseleleri hemişelik üns merkezine saklanmalydyr diýip milli liderimiz beledi. Hem bu wagtda anyk taşyryklar berdi. Şolar wagtyň özüne wagt nesihat düşünür şeýleriniň netijeli häýaty eýe bolmagy möhüm talap bolup durýar. Ýurdumyzyň içeri işler idaralaryna jenaýatçylyk ýetiren ýagdaýlary düýüp serjerip olan sebäplerini hem şertleriniň ýüze çykarylmagyny şerede onu aradan aýyrmagyň wajyp tony belläp hormat prezident bolan. Bu işleri degişi idaralar bilen utgaşykly alyp barmak wagtda zerur şäherleri görmek taşyrdy. Qadiýet idaralarynyň kadrlarynyň hünär derejesini ýokarlandyrmak, kadrlaryň häzirki zamanyň ösen tejribesini işiň öwrenip kanun çyzygyň kabul edilmek üçin zerur taýýarlar edilmeleri. Şunlukda qadiýet idaralarynyň işine sanly urgamy ornaşdyrmak şartlandyrmalar diýip hormat prezident beledi. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belent serkerde başlady. Ýurdumyzda jemgyçilik hukuk tertibiniň berk berja edilmegi, milli howpsuzlyk ministrliginiň işine täzeçil tehnologiýadan sanly urgamy ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmelerini beledi. Hemem bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Serket goşunlaryna amal aşylýan işleň ýurdumyzyň muqaddas çäkleriniň dowsanyk serketine urmany gönükdirmelerini belep, hormat prezident we serketçi eskerlen goňajaý gulluklar bilen baglanyşykly meselelerini hemişelik üns merkezine saklanmalaryny öňe döwlet başçymyzy adalet idaralarynyň işini kämilleşdirmek, oňa häzirki zamanyň ösen tejribesini hem sanly ulgamy giňden ornaşdyrmak wezipeleriniň möhümdigini öňe çekip halkary hukuk boýunça ussat hünärmeler taýýarlamagyň meselelerini giňden öwrenmegiň wajyp tony beledi.
Milli lidermada ýurdumyň daşary sowdasynyň esasany we azy garytlarynyň sowdasynyň ýagdaýyny hemem meýillerini seljermek maksady bilen döwlet gumruklugyny degişli statistika maglumatlary talap alaky ýöretmek hemem bular boýunça degişli hysabatlary taýýarlamak babaty anyk taşyryklar berdi. Ýurdumyň ýaraly şonuň belent serkerde başly hemeşilik ýaşaýan ýerden beýle kulaýaty wagtlaryň diýen raýatlary häkimlikler bilen bilelikde bolýan ýerleri boýunça belligal mahkemem ulary gödäwçilik etmek işlerini talap alaky ýerine ýetirmek üçin içerki migrasiýa işini hasam kämilleşdirmegiň wajyp ýolyny beledi. Soňra milli lidermada döwletimiň parahaçylyk söýjülük ýollaryny esaslanýan insanperwer syýasata laýykly kabul edilen gorunç häsiýetli harby doktrina esasynda harby hukuk gurujdarlaryň maddi injamy binýadynyň ýygydarly berkidelýänini harby gullukçary bolan başgalar adalar barda hemişe arady diýenler bilip, olaň ýaşaýyş durmuş şertlaryna has gorunmak, oňa diňjelmeklere ihlasy zähmet çekip, watany gulluk edip uly üstünlük kazanmaklar üçin ähli derur şertlere döretmek urny, uly işleňe durmuşa geçirilýänler biledi. 13-nji ýanwarda hormat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Balykhan welaýatyna iş saparyna amara aşyrdy. Ýerdäne döwlet başçylygynyň uçary paýtagtyndan halkary howa menzilinden gün batary Balykhan welaýatyna tarap uraldy. Biraz wagtdan soň hormat prezidentiň uçary Türkmenbaşy şäheriniň halkary howa menziline gondy. Bu ýerde hormat prezident resmi adamlar garşyladylar. Hormat prezident ýeri deňizde şäheriniň howa menzilinden dik çordy. Esenoli tarapyna ýerleşen Udynada Newtgad meýdançasyna tarap urdy. Äderki döwürde ýurdumyň Newtgad puduny mundan melekde ösürmek, Türkmen topragynyň milli baýlyklaryny, baý serişleri kuwatyny özleşdirmek hem onuň netijeli peýdalanmak milli liderimiň ýol başygyny alnyp barlaýan döwlet syýasatynyň ileri sürýän urlarynyň biri bolup durýar. Biraz wagtdan hormat prezidentiň dikçory Udynada meýdançasynda gondy. Döwlet başçymyzy bu ýerde ilk bilen ýurdumyň ýanyň energetika toplumynyň puduklaryny dümlerine ulanylýan kuwatly çeýnikalary olaňy görnüşlerine synady. Şeýlekeme hormat prezidentiň garawum sähratynyň çyrşyrmy şertlerine, dagateklerine, kenar ýaka giňişliklarda bar bolan Newtgad känlerine hyzmat edýän, bu işlerine ulanylýan ýokary önerjilikli kuwatly çeýnikalaryň özboşly aýratynlyklary hemem olaňy enjamlaşdyryş derejesi bilen gyzyklandy. Ýürüti taýýarlanan ýerde Balykhan welaýatynyň çäginde Hukukany we Hadar deňiziniň kenar ýakalaryna ýerleşýän Newtgad känleri olaň önümçilik mümkinçilikleri hemde täze açylan känleri senagat aýdyny özleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler barada giňişleýän maglumat berýän tassamalar görkezildi. Hormat prezident bu ýerde görkezilýän tassamalar bilen tanışyp Newtgad känleriniň önümçilik derejesi, täze açylan ýataklaryň gorlarynyň möçürleri hemde olaň almy taýdany özleşdirişi bilen gyzyklandy. Türkmennew döwlet konserniniň Newtgad almy tassama institutynyň direktory Elyasow taýýarlanan tassamadan üstübilen häzirki döwürde döwlet başçylygynyň taýşyryklaryna laýykda ýurdumyň ödürlük günjeklerini, şolsany Balykhan welaýatynyň aýratyny, Hazaryň kenar ýaka çäklerindäki känlerini önüm merjiligini artdyrmak, geljegi uly hasaplanaýan goýulyň işini almy esasy öwrenmek boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hasabat berdi. Hormat prezident ýurdumyň ýanyň energetika toplumynyň düzümleriniň aýratyny almy barly institutlarynyň işini mundan belägem kämilleşdirmek, pudugy häzirki zaman almanyň gazananlaryny ornaşdyrmak, burada halkary hyzmatdaşlygyny ösdürmek bilen bagly meselelere möhüm ähmiýet berilmelerini berdi. Hemem bu babada birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy Rozy Balykhan welaýatynyň şäherlerine geçirilen geofizika barlagyň netijeleri hemem döwlet başçymyzyň Hadaryň kenar ýaka çäklerini barlaw gözlew buraw işlerini geçirmek boýunça uzal bilen taşyryklaryny ýerine ýetirilşi hemde bular barada taýýarlanan tassamalar görnüşleri barada hasabat berdi. Hormat prezident we Uglavadaro serişlerine baý gorlar barada maglumat berýän tassamalar bilen tanışylyk dowamında Balykhan welaýatynyň hemem kenar ýaka çäklerindäki meýdançalarda barlaw gözlew buraw işlerini geçirmek üçin hemme şertlerini dördülen onu belep, öňde bolan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça alnyp barýan işleri mundan berekde maksatnamalaryny esasy dowam etmek taşyrdy. Hormat prezident bu işleň ýurdumyň ykdysady ösüşine esasy ornuny birine eýleýän Newtgad pudunyň önümçilik görkezleriniň durnukly artdyrylmagyny üçin etmäge günükdirlen beledi. Soňra Türkmennew döwlet konserniň başlygy Baýgeliýew Balykhan welaýatynyň çäginde bar bolan hemem geljegi uly hasaplanaýan Udynada hemem Demirgady Gotur depe meýdançalaryna alyp barýan işleň ýagdaýy. Meýdançalaryň çäginde bar bolan goýulyny önüm merjiligi, ulary ösdürmegiň geljeki urur barda gurrun berýän tassamaryň üstüne neft goýularynyň senagat taýdany özleşdirişi barda hasabat berdi. Döwlet başçymyzy ýurdumyň ýanyň energetika toplumynyň öňünden neft gaýsanatyny döwrüň tarabyna laýyk derejede ösdürmek, aýratyny hem neft gaýsanatyny ösdürmegiň 2022-2023 ýyllar üçin meýilnamasyna kesýetilen wezipelen üstünlikli durmuşa geçirmek urny zerur taýýarlanaň edilmelerini öňe çekdi.
Ministrler Kabinetiniň başygynyň ornatary Abdurrahmanow bu ýerde görkezilýän tassamalan Balkyn ulaýatynyň şäherine bar bolan neft gadiýat haklarynyň önüm berjiligine, olaň senaga taýdan özleşdirişine hemde geljegi uly hasaplanýan ýataklary almy esasy öwrenmek bilen baglanyşykly meselelere başlanyny aýdyp, burada ýerine ýetilen işler barada hasabat berdi. Milli lidermede neft önümlerini sylap, olaň almy esasy öwrenilmegi bekenlen senaga taýdan özleşdirmek bilen baglanyşykly meselelere häzirki zaman ilminiň gadanlary esasynda çemireşilmeligini beledi. Hormat prezident Huday neft gaz pulyny ösürmegiň şol sany gadalwal ýany tebigat hirişleriň müçollaryny artyrmagy hemde gaýtadan işleýän senatyň kuwatyny ýokarlandyrmagy wajyp tony belip, burada alınıp alýan işleňi almy esasy hemem dünýäniň ösen tejribesine laýykda ösürmeligini aýtdy. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taşyryklar berdi. Soňra hormat prezident Huday Gurbanoğlu Berdimuhammedowy ýakyn geljekde Sewtiň neft gaz känlerini toplamlaryny özleşdirmek, pulyň maddi enjamen binýadyny potlandyrmak hemde ýurdumyzyň neft gaz senatynyň işine häzirki zamanyň ösen tejribesini sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meselelere bagşlanylan iş masalyny geçirdi. Bu ýere ýanyny ýanyj energetika toplamynyň hünärmenleri döwlet başlygynda milli asatynyň esasy pulyny ösürmek barada edýäni atalyk aradat üçin tüý sürekdeni hoşallyk bildirip, milli liderimiň halkyň arkadaly zamana silip oranydylan 2022-nji ýylyň başynda Balkyn ulaýatyna saparynyň hemme işgärleri täze zähmet ýeňişlerini gazanmaga ruhlandyrjak donanykdylar. Pudyň degişli ýolbaşlaramy geologiýa gözlegi programy işleri, oýlary hemde neft gadiýat haklaryny özleşdirmek ýaly möhüm uruly boýunça ýerine ýetilen işler barada hasabat berdiler. Berkarar döwletimiň bagtýarlykdygyny milli liderimiň öňden öjürlikli energetika syýasaty netijesinde ýurdumyň neft gaz senatynyň mundan belegen ösürmeligi uly badara berilýär. Hormatly prezident Huday ýanyň energetika toplamynyň ähli işgärleriň adynan berýän uly ünsük hemde amala aşyrýan işleri gollaw üçin tüý sürekdeni hoşallyk bildirildi. Soňra Balkyn ulaýatynyň häkimi Atakhaliýew Sewtiň durmuş ykdysatyny ösürmegi, ulaýatyň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygdarly ýokarlandyrma uruny, ýygdarly alady diýeni üçin milli liderimize alkyş aýtdy. Häkim şehrede milli liderimiň taşyryna laýykda ulaýatyň ekrançylyk meýdanlaryny ýer almaň, göýük bagça ekinleriniň ekleýän meýdanyň giňeldilerini aýdyp, bekinlerden alınýan önümniň mukdaryny artyrmak, geljekde bazarlarda önüm bolşurynyp jötmek uruny zerur tagalalan ediljekdigini anandyrdy. Soňra milli liderimiň uglawadary serişleriniň äwür tulgularyny ewrany garaşyzy ýolumyzda bu baýlykları özleşdirmek hem halkymyzyň bähligine gönükdirmek üçin ähli zerur mümkinçiliklerini dördülýänini beledi. Burada hyzmatdaşlyk etmäge islegleri ýani daşary ýurtny maýadarlar üçin amatly şertler üpçendilýär. Täze özleşdirilýän uzynada känine buraglanýan gözlegi barlyk uýlarynyň berýän netijelerine laýykda geçirilýän bu işleň germini giňeltmek hem käniň uglawadary gorlaryny artyrmak, şeýle hem önüm berji goýulan sany köpertmek zerur bolup durýar. Geçirilýän işler ýurdumyzda berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüniň her bir ýylynyň taryhy we kadra äwür türlü üstünlikleri besenýän naşaýaty diýip, biziň ähli tagalalamyzy milli ykdysady potlandyrmagy hem halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirýär. Soňra hormat prezident we hadaryň balyk awlanýan şäherine tarap urdy. Hormat prezident we birnäçe aýratynlykllardan urýan bütewi eko ulgamy emrege tirýän türkmen tebigatynyň ajaýyplyklaryny ýene-de birgedek unutjekdi. Döwlet başlygymyň uzalamy birnäçe gedek belleşýäli türkmen topragynyň ösümlik we haýwanat dünýäsi baýdyr, hemem köp türlüdür. Öz boşluk gözeli uran türkmen sehrasynyň ösümlik we haýwanat dünýäsi oňa aýrylmaz bölegdir. Hormatly prezident bu türkmen tebigatynyň gaýtalanmajakdygyny, hemem öz bolşudygyny, sehran oxuwa aýratynlyklaryny aýratyn bellep mehman diýarmyň tebigatyna aýogly garamagyň ekologiýa medeniýetini ýokarlandyrmagyň zerur donanykdy. Döwlet başlygymyna daşky uşagy goramagyň döwletimiň hemem jemgyýetimiň alyp barýan işiniň esasy uglarynyň biri bolup durýanyny hemişe anataýar. Tebiga gurşagy milli mirasymyzyň möhüm bölegdir. Çünki ilatyň saglygy, durmuş we ekologiýa abadançylygy özara ýakyn baglanyşykydyr. Türkmen halky asyrlaryň dowamynda tebigat bilen sadaşlyk ýaşapdyr. Ondan döredijlik ilhamyny alypdyr. Bu ýerde milli liderimiz Esenogly trabynyň göýgönüne wagtynyň ýaşaýjysy balykçy Meret Gylýejow meherlaşdy. Döwlet başlygymyzy balykçy we halak soraşyp balykçylyk hünäriniň aýratynlyklary, balykçylygyň iş we durmuş şertleri bilen gyzyklandy. Meret Gylýejow häzirki döwürde ähli hünärde işleýänler bilen bir hatarda balykçylyk bilen meşgul bolanlar üçin amatly şertlerini dördülenini, balykçylara döwlet tarapyndan hemme taraplaýan gollawyň berilýänini uly buýsun şönmeledi.
Olu balıkçılık ulgamyna urnaşylýan täzeçiliklerine aýratyny ähmiýetini berip, milli liderimize tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Bu ýerde awrunýan balyklary ulan görnüşleri görkezildi. Şolaň hataryny balygyň qaqadylan görnüşleriniň bardygyny bellemek gerek. Munyň özi hadaryň kenaryna ýaşaýan ilatyň esasy hünäri bolan balykçylygyň hasamy kemilleşendigini, oňa häzirki döwrüň ýagdaýyna görä ösüşiň ýokary derejesine çykanyny, hemde burada gaýtadan işleýän senagatyň ösürmegine möhüm ähmiýet berilýänini görkezdi. Miret Qilijew 10 ýyl bäri balykçylyk bilen meşgullanýanyny, bu hünäriň özüne qaqatyndan geçendigini, hemem balyk awlama hünärini elananyny öwrenşatdygyny aýratyny noktada. Balykçyň belleşýäri häzirki döwürde milli demdan taýlat bilen işini täze usullaryny dördülýänyny, oňursa balykçylar üçin bähwetligini uly höwesinden gurrungardy. Şu pursatda Miret Qilijewiň balykçy ýoldaşlary deňizden gaýdyp geldiler. Hemem döwlet başlandy, bu ýerde görýänliklaryny öwrenşatdyklaryny aýtdylar. Milli liderimize balykçylygyň işiniň aýratynlyklary, balyk awlamakda toplan tejribeler hemem balykçylygyň bähwetli taraplary bilen gyzyklandy. Döwlet başçymyza balykdan taýýarlanan dürli tagamlar görkezildi. Milli liderimize bu tagamlaryň aýratynlyklary, olary taýýarlamaň usullary, balykdan taýýarlanan tagamlaryň ýokumluk derejesi bilen gyzyklandy. Balykdan taýýarlanan tagamlaryň görnüşleriniň ören köpdigi olaň esen uly etrabyna tutulýan toý bayramlaryň baş bedigini öwürleýän gurrungarly. Hormatly prezident bu da balygyň insan sağlygy üçin aýratyny ähmiýetini belläp, ondan taýýarlanan tagamlaryň adamyň bedenine ýetirýän oňyn täsiri, bu tagamlaryň adamyň iými siňdirş ulgamy üçin ýeňilligini aýdyp, bu önümlüňi lukmançylyk ilmi esasyna dermalik ähmiýetiniň bardygyny, hemem kesel bejerçilik ukybynyň ýokurdygyny beledi. Balykçylar gününiň hormatly prezident bilen başlanjak hemem taýýarlaty netijesinde ýurdumyzyň döwlet balyk hojalyk komissiyanyň kärhanalarynyň hususlaşyrylyny, balykçylyk hünärine bolan höwesiniň artanyny, hemem täze usuly işimiňe bähwetli taraplary bardy aýdyp, munyň üçin milli liderimize alkyşlaryny beýan etdiler. Şeýle hemem hormatly prezident bilen olaň maşgala adalarynyň durmuşy hemem balykçylygyň ykdysady bähweti bilen gyzyklandy. Balykçylar netijeli işime göňüle diýinjalmak hemem ýokary derejeli ýaşaýyş wagtynda dördülýän şertler üçin hormatly prezident bilen hoşallyk bildirdiler. Öz işlerinin kemal tapan balykçylar hormatly prezident bilen bolany gurrundaşygyň dowamyny hormatly prezident bilen döwlet başçylygyny wezipetine geçip ilkinji iş saparyny esen uly etrabyna amala aşyranyny belediler. Milli liderimize bu ýere gelenden soňra täze döwrüp şäher emele geldi. Şol pursatlary etrabyň ähli iraty aýratyn meher hem şatlyk bilen ýatlaýar. Şeride olur hormatly prezident bilen şaha adamynyň balykçylyk mekany düşmeginiň özleri üçin uly mertebeden aýtdylar. Olara balykçylyk işiniň ilerlemegi, balyk awlamak bilen bir hatarda gaýtadan işlemek, önümlüň görnüşlerini artyrmak ugruna döwlet tarapyndan zerur gollawyny berilýänini buýsun şönmelediler. Balykçylar özleriniň hemem esen uly etrabynyň ähli ilatynyň adyndan hormatly prezident bilen bolan hoşallyklaryny bu sebäpde mahsus bolan gadal çekmek bilen beýan etjekdiklaryny aýtdylar. Hormatly prezident bilen olaň bu teklifini uly höwesden oňlaýanyny aýtdy. Şeýle bilen balykçylar hadaryň kenaryna ajaýyp giňişlikde belent owada we senany gadallary ýerine ýetirdiler. Deňden kenaryna gadallar deňe bir balykçylaryň ýa-da esen uly etrabynyň ýaşaýjylarynyň däl eseme tutuş ýurdumyzyň ilatynyň bagtyýar durmuşy urny ýa-da alady diýen hormatly prezident bilen bildirilýän şuňgur hoşallygyny aýdyň beýany urly. Hormatly prezident bilen ajaýyp gadallary hemem alyp barýan ähmiýetli işler üçin balykçylary ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirdi. Hemem olara işlerine üstünlikleri bagtardy ötdi we bu ýerden ugrady. Soňra milli liderimizden adından balykçylara sowgatlar oşurly. Hormatly prezident bilen awtologda gidip barýan pursatlaryny, bu töwrüňe TV aýratynlyklaryny, güdetme üçin ulap gidýän ajaýyp giňişligiň gyşpasyny emele gelen öz boşly görnüşlerini hemem sehraň ösümlük dünýäsine syňlady. Dünýä ilminiň tasdiklamany uğra Türkmenistanyň her bir kunjugynyň özüne mahsus aýratynlygy bolup, şol ýerlerde ýokary ekologiýa derejesi saklanýar. Munyň özü Türkmen topragynyň ähli ýerlerini ýylyň her bir pasynda ýakymly howa gurşawynyň bardygyny, oňa insan kalbyna oňyn täsir edýäniniň aýdyň beýanydyr. Hormatly prezident bu dikçorda Türkmen şäheriniň halkara howa menziline geldi. Şu ýerden paýtagtymyza urady. Aşgabatyň halkara howa menziline hormatly prezident bu meherli garşylandy. 14-nji ýanwarda hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerini hemem käbir resmi namalaryň tasamalaryna garaldy. Hormatly prezident bilen mejlisiniň gün tertibine geçip ilk bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow söz berdi. Olu ýurdumyzda döwrüp kanunçylyk hukuk bunyadyny döretmek boýunça toplumlary maksatnamany durmuşa geçirmek hemde halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine taýýarlyk görmek bilen baglykda alınıp barlayan işler barada maglumat berdi.
Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary Babaýew ýurdumyň kanunçylyk binýasyny puturlandyrmak, döwlet başçylygyndan durmuş ugry syýasatyny amala aşyrmak boýunça geçirilýän toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Hormat prezident bilen maglumatlar dinläp mehriban halkymyň demokratik ammatlyklaryny nazara almak bilen döwletimiň hukuk we ykdysady esaslaryny mundan welekde puturlandyrmaga ýardym edýän täze kanunlary işläp taýýarlamagyny öwren wajyp tony berdi. Döwlet başçylygynda halk maslahatynyň nowatandaşary mejlisini ýokary derejede gurmagyny möhümdigini üntüjekdi. 10 gün tertibinde ýurdumda mundan welekde hemme taraplaryny ösürmek, oňa durmuş ykdysady we demokratik özgörtleri durmuşa geçirmek meselleri girdiler. Mejlise gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlary uly orun berildi. Hormatly prezident we ýurdumdaň deňiz flotasyny döwür wagtlaşdyrmagyň oň kuwatyny puturlandyrmagyň, şeýle gäme uluşyk pudugyny ösürmegiň Türkmenistanyň uly strategiýasynyň möhüm uğrunyň biridir noktada. Milli giderimiň beýleşýäli biziň ýurdumda fewt we halkara utgaşykly uly logistika düzümini kemal getirmek boýunça anyk çäreler görýär. Şunu beýik ýüpek ýolunyň täze görnüşde gaýtadan dikirdilenine aýratyny ähmiýet berilýär. Hormat prezident we hödürlüğünden karara gol çekip onu sanly ulama arkaly iýerdi. Hemme bu kararyny ýerine ýetirmegine güýdäwçiligi üpçün etmegi tapşyrdy. Şeýle hormat prezident we hödürlüğünden teklipleri makullap, John Deere kompaniýasynyň Türkmenistanyň uzalyn gelýän işgüri hyzmatdaşlygyna beledi. Ýurdumyň o wetana toplumynyň kuwatyny giňertmek, innowasiýalar hemme iň oňat halkara tejribesiniň esasynda pudugyň teknik we tehnologiýa taýdan gaýtadan enjamlaşdyrylmagy ýurdumyň ykdysady strategiýasynyň möhüm uğurlary bolup durýar. Hormatly prezident we ykdysadyň esasy ulgamlarynyň biri bolan neft gaýsanatyny mundan welekde ösürmek, ony öňde barjy pudugy öwürmegiň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryna girýändigini noktada. Hormatly prezident we ýurdumyň energetika strategiýasyny ýygdyrly durmuşa geçirmegine aýratyn ünsürmegiň zerur donaýdyp, hödürlüğüniň meselelerini düýpli seljelmeginiň möhümdigini üntüjekdi. Hormatly prezident we o wetana toplumyň hemme beýlek puduklaryň sadaşlyk üstüniň möhüm şerti bolan suw serişlerini netijeli peýda almagyň, daşky şu gormagyň halkymyň amatly durmuş şertlerini döretmegiň, döwletimiň durmuş ykdysady syýasatynyň esasy uğrunyň biri bolup durýanyny beledi. Hormatly prezident we ýurdumyzda owy hojalyk ekinleriniň şolsana göýek bagça we meýwe önümleriniň meşhurlygyny mundan welekde artdyrmagyň wajyp tony üntüjekdi. Hormatly prezident we gowy kişini belenen mehlotlarda geçirmegiň zerur tony beledi. Hormatly prezident we Türkmenistanyň UNESCO bilen ýola goýan däpden gatnaşyklarynyň ösürmegine möhüm ähmiýet berilmegini beledi. Milli giderimiňde degişli resmi namalary gol çekip olary sanly ulgam arkaly iýerdi. Hemme degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezident we ýurdumyň elektrik energetika pudugyň kuwatyny artdyrmak hem düzümini döwür wagtlaşdyrmak bagatda alınıp barlayan giň girmli işlerini öwren ullugyny nazara almak bilen bu urda alınıp barlayan işleri dowam etmegi tapşyrdy. Hormatly prezident we ýaşary energiýanyň mümkinçiligini peýda almak boýunça tassamalarny öwren zerur donaýdyp, daşky şowa ýany ýetirmeýän ykdysadyň bähwetli alternativ energetika destgalarynyň gurulşygynyň gözüňde tutulan meýilnamalaryň ählisynyň şolsana alternativ türkmen köýüniň sewtinde ekologiýa awdançylygyny çöpmek baradaky meýilnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirmegine ýardym etjekdigini noktada. Hormatly prezident we daşary ýurtlaryna getirilýän haritanyň oruntuýan önümliň mukdaryny hem Türkmenistanyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak, bähtäşi köpli önümçiligi ösürmek, milli ykdysadyň durnukly ösüşini puturlandyrmak, hem üçinçilik derejesini ýokulandyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilmeligini biledi. Döwletimizde bu urda zerur şertler hem mümkinçilikler döredi. Hormatly prezident we möhüm ulug ýollaryň şatragyna çäk taýdan amatly ýerleşen ýurdumyzda gyzyklanmalar ýani ähli ýurtlar bilen sewda ykdysady hyzmatdaşlygy ösürmek üçin ägir uly mümkinçilikleriň bardygyny aýtdy. Hormatly prezident we medeniýetiň sözüň dogry manasyna ýurdumyzda manaşalýan ägir uly üstünlikleriň many mazmuny, häzirki jemgyýetiň ruhy gymmatlyklaryny, mehriban halkymyzyň aň paýhat we dörejelik kuwatyny kesgitleýänini, insan-perwer ulgamda manaşalýan syýasatyň bolsa halkara hyzmatdaşlygy ösürmegi, döwletliň we halklaryň ýakynlaşmagyna ýardym edýänini beledi. Milli giderimiňde milli medeni mirasy öwrenmek hem wagt etmäge başlanan halkara sergini hem-de maslahaty gurmak meselelerini dek geçip, ata-babalarymyzyň asyrlaryň jümüşinden göz başarýan medeni däplerini ösürmegiň, ulary kemilleşdirmegiň wajyp bolan üntüjekdi. Hem-de vice-premieri formy ýokary derejede geçirmek bagatda anyk görkezmer berdi. Hormatly prezident we ýurdumyzda öňürleýän ýokary hili eksport uğurly hem dünýäniň iň gowy önümleri bilen münasip bähtäş bilen serişleriň önümçilik mukdarynyň aýdygdarly artdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýänini beledi. Munyň özi ekologiýa taýdan arasynda serişler bolan bu ýön kökünden öňürleýän dermanlyk serişleri de degişli bolup durýar. Milli giderimiňde daşary ýurtlaryň işgör toplulugyny özara bähwetli hyzmatdaşlygy ýola goýmak boýunça alınıp barlayan işleri makullap,
Innovasyony esasy işi urdunyň Türkmenistanyň dünýäniň ösen tejribesine hemem öňde barjy tehnologiýalary özleşdirmäge şuňgury gyzykma bilýän bildi. Hormat prezident we parahaçylygyň ilçi hökmüne ikrar edilen spordyň ösürmegine wajyp tanylap, Parisde geçiriljek Olimpiya we Paralimpiya ýarşlaryna taýýarlyk işlerini ören jogapkärlik şeýleşmegiň zerurdygyny öňe Hormat prezident we hödürlenen teklipleri makulap degişli karara gol çekdi we ona sanly ulama arkaly iberip, belenilen güýpeden gyşarnykda ýerine ýetirmek wagtda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezident we ýurdumyzda ulug diplomatiýasynyň işleňleşdirmeginiň döwletimiziň berkararlygynyň sebäpde hemem dünýäde durnukly ulugamy putulanmagyň şeýle-de onu howpsuzlygy üçin etmegiň bähridine gönükdirilýäni, şeýle-de daşary syýasatymyzyň ilersulýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny beledi. Hormat prezident we ýurdumyzyň ulug logistika ulgamynyň hasy kemilleşdirmegine öňe çekip, bu işleňe talaba laýyk derejede ýerine ýetirilmelerini beledi. Muňa özi çäktaýdan amatly ýerleşen Türkmenistanyň halkara ulug hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde möhüm orny eýleýäniniň aýdyn beýanlar. Bu bolsa ýurdumyň eksport mümkinçiliginiň artmany, ulug logistika ulamana häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyny, şolar wagtyň özüne bolsa maýa goýum serişleriniň işleň çekilmegine oňaýyn täsirini getirer. Hormat prezident we hödürlenen maksatnamany makullap bardaky karara gol çekdi. Ony sanly ulama arkaly iberdi. Döwlet başçymyzy maksatnamadan geçirýän wezipleri üstünlikli ýerine ýetirmek urundy. Degişli halkara guramalary we düzümleri bilen birlikde iş alyp barmak bagata anyk taşyryklar berdi. Hormat prezident we gorunç häsiýetli Türkmenistanyň harby doktrinasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, ýarary uyuşmamyň düzüminiň harby hünär derejesini ýokurlanmak bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezine saklamak tapşyrdy. Hormat prezident we Türkmenistanyň oňyn beýtaraplyk parahaçylyk söýjülük we hoşniýetli goňşulyk ýollarına esasanan daşary syýasat strategiýany ýa-da durmuşa geçirmek bilen sebit we halkara hyzmatdaşlyk meselelerini oňyn çemereşmäni görkezýänini, dürli ulgamlarda şol sany ileri tutulýan ugrulany ulgamyny möhüm düzümleýän tasamalan başyny başlaýanyny unutdy. Milli liderimiziň belleşýäli ýurdumyzyň burgumda kuwatyndan has netijeli peýdalanmak, sanly tehnologiýalary ulanmak arkaly hyzmatlaryny görnüşlerini giňeltmek maksady bilen multimodal logistika we üstsäşir gatnalar üçin amatly şertleri döretmek wajypdyr. Meclise döwlet turmuşa degişli başga da bir näçe meseleler garaly, hemem ulary boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident bilen el ýurt bähritli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary dep günlerde ösýänini äşkar etdi. Balkan vilayatym diňe geljegi uly ykdysady mümkinçilikler arkaly eýsem öz boşly tebi gaýratynlyklary bilen tapawutlanýar. Tebigatyň sahylyk bilen eçilen şeýle gözelliklerini goramakda, baýlaşdyrmakda, hemem geljeki nesilleri getirmekde Hazar döwlet tebi gorahanasynda netijeli işleri alınıp berilýär. Hazar deňze yer ýüzüniň dünýä ummanynyň aýratynlykda bolan iň iri içerki deňiz hasaplanylýar. Ol özüniň ören baý hemem köp türlü ösümlik we haýwanaat dünýäsinden haýran galyrýar. Deňiziň ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek meselesine şeýle möhüm ähmiýet berilmeginiň esasy taraplarynyň birem şundan ibaretdir. Ilmi maglumatlaryň tasdiklamagyna görä Hazaryň haýwanaat dünýäsi köp türlüge eýe bolup, olardan oňurgulyň 420den gowragy ýerde suda ýaşaýanlardan 29-sy balyklaryň jemi 101 görnüşi hasaba alynanlar. Balyklaryň 48-siniň Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilenligi bellerliklidir. Deňiziň suw geňişliklerine hemem kenar ýakalaryna dürli ösümlikleriň 400den gowrak görnüşi duş gelýär. Gorahananyň öňünde durýan möhüm wezipeleň berem bu lerden uçup geçýän, şeýle-de gyşlama galýan guşlary ilmi taýdan öwrenmekden hemem gorap saklamakdan ibaretdir. Demrazykdan gyşlama gelýän suw guşlarynyň aňyrsyna wärsine göz ýetmeýän toplumy gorahananyň suw geňişligine elim goşur öwüşgünni çaýa. Dürli guşlaryň millionlarçasynyň gyşlamak üçin deňiziň türkmen kenaryny saýlap alýanlygy buýsandyrjydyr. Netijede guşlar her ýylyň bir näçe aýyna gorahananyň ýyly ýumşak howa gurşawyndan hemem bol iýmit gorlarynyň peýdalanýarlar. Dürli guşlaryň uly türleriniň deňiziň gidrokimiki, hemem gidrologik deň agramlygyny saklamakda uly ähmiýeti gözüňde tutulup, deňiziň türkmenbaşy Demirazyk Hazar Balkan ýaly aýlaglary Ulgamy Ramsar konwensiýasynyň aýratyn sanawyna girdildi. Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen guşlaryň 70 götürümden gowragynyň hutşy gorahananyň çäklerine duş gelýänligi nygtylmagy münasipdir. Gahryman arka dağımızın tebigatymyzy goramakda durmuşa geçirýän başlanýşlary Hazar döwlet tebi gorahanasynyn agdy berişgärlerini täze üstünlikleri ruhlandyrýar.
Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne gahryman arkadağımyzyň döredip berýän giň mümkinçilikleri esasynda halkymyzyň milli medeni mirasyny, dep desturlaryny, el hünärlerini öwrenmege giň ýol açyldy. Döredilýän giň mümkinçiliklerden ruhlanyp, joşgyny zähmet çeken watanymyzyň bagtiyar denanlary milli eli işleň dörli görüşlerini taýýarlap, geljekki nesillere miras goýulma ugruna nusholuk işleri görkezýärler. Mara welaýatyna da halkymyzyň günnelik durmuşyna ulanýan milli gymmatlyklarymy açyp görmek, döwre we prewüşde janlandyrmak we geljekki nesillerimize miras galdyrmak ugruna asly işler durmuşy ornaşdyrylýar. Zenanyň çeper ellerinden dören milli el işleri, ajaýyp naňyşlanan ýakalary, gul tahyýalary, milli gymmatlyklarymy şöhratly taryhymyzda öçmejek ýyzgalary biziň şuwlarymyza çenli sarpalanyp gelinenler, asyrlyň kemillik synagynyň geçen türkmen durmuşynyň aýrylmaz hemraty bolan günnelik durmuşymyzda giňden peýdalanylýan gurumy, düşekleri, ajaýyp naňyşlar salynan ýakalary, tahyýalary, kurtudur şawat, keteni, taraýaly, milli el işleri türkmen gelin gyzlary ulusatlyk bilen ýerine ýetirip gelýärler. Häzirki wagtda da bu milli el işleri taýýarlamakda Mara welaýatynyň Murgap Etranyň medeniýet bölüminiň zähmet söýür bagtyar zenanlary ihlasy zähmet çekip öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Çeper eli zenanlar gurumy düşekleriniň çäýnek basyrylýanyň hemem çagy oýnawaşlarynyň durly görüşlerini taýýarlamakda edilýän işleri şeýlede türkmeniň milli kültürlerini döwrewap öwüşgünde taýýarlap, keşde çekmek, gaýma gaýamak, alaja örmek ýaly el işlerini usatlyk bilen ýerine ýetirip ösüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde, ene mamalarymyzdan galan ýol ýürülgüleri dikeltmekde asly işleri durmuşa geçirýärler. Eli hünärli, zehin dörüjülükli zenanlar el işleri döwrewap ýerine ýetirip täze nusholary halka ýetirmekde tutun ýerli işleri durmuşa geçirýärler. Ene mamalarymyz özleriniň zehin dörüjülüginden ukyp başarnyklarynyň döreden el işleri bilen özüni we öýüni bir kemsiz bezäpdirler. Häzirki wagtda da zenanlaryň zehin dörüjüligi we ukyp başarnyklarynyň dören bu milli el işleri durly maksatlar üçin giňden peýdalanylýar. Bugun kunna sarpazy belentde tutulýan bagtyar zenanlar halkymyzyň baý geçmiş taryhyna öçmejek ýyzgaldyran milli gymmatlyklarymy hemme tarapyn öwrenip dünýä ýüzüne dawralandyrmakda döwlet ähmiýetli işleri durmuşy ornaşdyrýan gahrman arkadağymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly izleyijiler, häzir ursa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk izleyijiler, hormatly izleyijiler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň kiçiçile dogry ýanwar aýynyň 17-sine başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa ýanwar aýynyň 17-sinden ýanwar aýynyň 23-sine çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çäne demirat günatardan çyly we sowuk howa akymy aýralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryna gara çyky ýagşyň ýagmagyny, şeýlede howanyň gecek temperaturalarynyň azkem peselmegine garaşylýar. Hastaky ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyna gara çyky ýagşy ýagar. Demirat günatardan günnogry orny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 10-15 gradus, welaýatyň kenarly etraplaryna 4-9 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyna gara çyky ýagşy ýagar. Demirat günatardan günnogry orny ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 1 gradus sowukdan 9-14 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mara welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyna gara çyky ýagşy ýagar. Demirat günatardan günnogry orny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus sowukdan 7 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 15 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyna gara çyky ýagşy ýagar. Demirat günatardan günnogry orny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus sowukdan 8 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 15 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar.
Yurdumyz Daşgaly welaýatyny ütkap duran murtly howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyna gara çykly ýagşy ýagar. Demirat Gunatardan günogry ornyt gödýän tezlik sekundda 7-12-den 10-16 metr etýän şamal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus soğukdan 3 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 3 gradus soğukdan 0-5 gradus aralygyna mayıl bolmana garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başyna we ikinji ýarymyna gara çykly ýagşy ýagar. Demirat Gunatardan günogry ornyt gödýän tezlik sekundda 7-9-dan 11-13 metr etýän şamal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-3 gradus soğukdan 2 gradus çenli mayıl, gündüzlerine 0-2 gradusdan 7 gradus çenli mayıl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdu boýunça ýanwar aýynyň 17-sinde magnit haýdasasynyň gowşak täsirli bolmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz ýanwar aýynyň 17-sinden ýanwar aýynyň 23-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışy bolunuz. Edil watandaşlar, gyş pasyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanlygyna nazar alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň gadadan 6 göterim artmagy, hem howanyň akymynyň ütkeme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyň borun örtüň ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr aýraçagy berjaý etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyz senlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan eklem abatlarda ösüşlere betlenýär. Ehli ösüşlüň özününden bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.